Şonu dünyadaki täzelikler bilen tanıştıran Türkmen portalı Hepdeniň täzelikleri. Hepdeniň täzelikleriniň şu sanyny Türkmenistanyň prezidenti ýurdun owa hojalyk toplumyny hemde welaýatlaryna alınıp barýan işler boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti bilen Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimyň arasynda iki taraplaryň gepleşikler geçirildi we beýlik habarlar. 15-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatary Taňryogly Atahalyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alınıp barılan işler bilen baglanşykly meseleler garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsumlaryň owa hojalyk işler barada hasawatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar dinläp, häzirki wagtda dowam edýän mewsumlaryň owa hojalyk işlerine ýene edip ünsü çekdi hemde degişli işlerde agrotehnikanyň kadalarynyň bir jaý edilmeginiň zerurdygyny belledi we bu babatda anyk tawşyryklar berdi. 18-nji ýylyň Aşgabatyň ýyllyk mehmanhanasyna ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Slovak bilelikdäki toporunyň birinji mejlisi geçirildi. Mejlisde ýurtlaryň bar bolan ykdysady mümkinçilikleri, iki taraplaryň sowda dolanşygyny artdyrmagyň ugurlary barada ýeň şeýin maglumat berildi. Mundan başga-da sowda, ykdysady, ýanyş energetika, gurulşyk ulag ara gatnaşyk, maglumat tehnologiýalary, owa hojalygy, daşgurşaw goramak, saglyk goraş we lukmançylyk, ilm, bilim, medeniýet, sport we syýahatçylyk ýaly ulgamlarda Türkmen-Slovak gatnaşyklaryny ösdürmek bilen bagly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. 19-njy ýylyna Türkmenistanyň prezidenti bilen Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimyň arasyna iki taraplaryň gepleşikler geçirildi. Duşuň dowamyna ýurtlaryň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulanyndan bäri iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmekde möhüm ýoluň geçilenligi bellenildi. Nagtalaşýaly iki döwletiň arasyna syýasy diplomatik, sowda, ykdysady we meden insanperwer ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Türkmenistan hemde Malaziýa ir halkara guramalarynyň çäklerini ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler we birek-bire gollaw berýärler. Duşukda Türkmenistanyň prezidenti we Malaziýanyň premier ministri Türkmenistanyň hemde Malaziýanyň ýoly goýulan gatnaşyklary mundan meýlekde netijeli ösdürmek üçin bilelikdäki işleri dowam etmäge taýýardyklaryny tasdikladylar. Soňra gepleşikler iki ýurdun gatnaşmagyna giňişleýin düzümde dowam etdi. Oň ahyryna iki taraplaryň resmi namalar gol çekmek hemde özara alşmak dawarasy boldy. Soňra Türkmenistanyň prezidenti hemde Malaziýanyň premier ministri metbuat wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Şeýle hem Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan Malaziýanyň premier ministriniň hormatyna resmi kabul edişlik boldy. 19-njy ýylyna Aşgabatyň Sowda Senat edarasyna Türkmenistanyň prezidenti hemde Malaziýanyň premier ministri Türkmenistan Malaziýa neft-gat budagyny özara hyzmatdaşlygy 30 ýyl atly ilmi amal maslahat hemde oň çäklerini Türkmen Malaý hyzmatdaşlygyna bagyşlanan seriýa gatnaşdylar. Bellenilýär, şu ýyl neft-gat budagyny Türkmenistan bilen Malaziýanyň arasynda hyzmatdaşlygy 30 ýyl bolýar. Bu işde Malaziýanyň Petronas kompaniýasynyň uly orny bardyr. Ýurtda işlän ýyllarynyň dowamyny bu kompaniýa Türkmenistan neft we gaz senagatyny 12 milliard Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollar möçberini maýa goýumlaryny goýdy. Bu döwür içinde Hazar deňiziniň türkmen bölegine 5 tane platforma kuruldy we 40 golay gözlew, baha beriş we ulanyş goýulary birawlandy. Şonuň bilen baglykda maslahatda bellenilýär bugünkü gün uglevodorat serişdelerini özleşdirmekde, gazy gaýtadan işlemekde, neft hime senagatyny önümçilik işlerini sanlaşdyrmakda, ýokary hünärli işgärler taýýarlamakda Türkmen Malaý hyzmatdaşlygy täze tapgyra gadam atýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Seyit Cemalettin Meçidine öten geçenleri ýatlap sadaka berdi. Türkmen halkynyň milli lideri bu ýere ýygnananlara ýüzlenip, gadymdan gelýän türkmençilik däpleriniň islam dini bilen baglydygyny nykdy. Öten geçenleri hatyralamagyň soga iş hasaplanýanlygyny bellep, gahrman arkada Türkmen halkyny ata-babalardan gelýän milli däp desturlary hormat goýulýanlygyny aýtdy. Soňra Türkmenistanyň müftisi ýagşy desturlara eýerip teberek çykdy. 13-nji ýylyna Türkmenistanyň har we hukuk goraýjy edaralaryň ýokary okuw mekdepleriniň gutorduş dawarasy geçirildi. Aşgabatda Konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançada geçirilen bu dawara döwletiň har we hukuk goraýjy edaralarynyň ýol başçylary, ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlary we professor muallimler gatnaşdylar. Dawarada har we hukuk goraýjy edaralaryň ýokary okuw mekdepleriniň we Murat Garryf adyna Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň har we lukmançylyk fakultetiniň uçurumlary nizama durup, döwlet
aýdagynyň aslynda ul buýsanç bilen döwlet senasyny ýerine ýetirdiler. Soňra ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlaryna ilkinji leytenant Harwa Ady ferkerdelik şahsiýetnamasy, ýokary okuw mektebiniň tamamlanyny hakynda şahadatnama we ýörüýten nişan dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Dünýä täzelikleri Russiya Federatsiýasyna ýazyjy diýen hünär derejesi resmi taýdan tasdiklandy we 2026-njy ýylyň 1-nji sentýabryndan güýje girer. Ýazyjynyň hünärini kanunçylyk arkaly berkitmek barada pikri mundan 1 ýyl öň Russiýanyň Kitap Birleşiginiň prezidenti Sergey Stepashin öňötürdi. Ol häzir çenli ýazyjynyň resmi derejesiniň ýokdugyna ünsü çekip, ýagdaýy düzeltmegi teklip etdi. Täze hünär derejesi ýazyjylara öz hünär derejesini resmi berkitmäge mümkinçilik berer. Olaryň zähmeti bolsa, aýdy hukuka dalaşdyrylmasyna alar. Muň özi awtorlyk hukuklaryny goramakda hemde edebiýat pudogyny ösdürmekde möhüm ädimdir. Türkiýanyň Turkish Airlines aviakompaniyasy Dublin'da geçirilen Apex Best Airlines Awards 2026 bayraq gowşurylyş dawarasyna Ýewropada iýmit we içkiler boýunça iň gowy hyzmat bayragyna münasip boldy. Bu ýeňiş Turkish Airlines üçin 5-nji bayraq bolup, oň uçardaky hyzmatlarynyň ýokary derejesini nowatdaky gezek tasdiklady. Bayragyň eýeleri ýolagçylaryň özleri tarapyndan kesitlenildi. Geçirilen gözlegiň dowamında dünýäniň 600-den gowrak aviakompaniýasyna degişli 1 million hem köp uçuşa baha verildi. Bahalandyrma 5 ýyldyzly ulgun boýunça 5 urda geçirildi. Oturguşlaryň amatlylygy, uçardaky işgärleriň işi, iýmit we içkiler, güýmenje hyzmatlar hemde Wi-Fi. Sport täzelikleri Türkmenistanyň Kuşçygy Mehri Agamrad we Gazagstanyň Aktob şäherine geçirilen Vladimir Dvorkoviçiň hatyrasyna Aktob Open 2026 adly halkara ýarşyny Faýdyň deňen ussat derejesiniň qadasyny ýerine ýetirdi. 16 ýaşly turgan Open derejesini 6 utup toplap, umum hasapda 15-nji orny eýeledi we ýarşa gatnaşan ähli deňen kuşçylaryň arasyna iň gowy netije görkezdi. Ýarşyň jemleri boýunça oň reytinginde 83-10 utup goşuldy we ol bu hormatly derejä laýyk gelýän görkezjä ýetdi. Mehri Agamrad we Türkmenabad şäherindäki daşary ýurt dillerine ýörüýteleşdirilen mekdebiň 10-njy synp okuwçysydyr. Oň tälimçisi bolsa Guljahan Owliýagulyeva. 13-14-nji ýylyna Duşanbe şäherinde kuraş boýunça Aziýa çempionaty geçirildi. Oňa Aziýa ikliminiň ýurtlaryna iň güýçli turganlar gatnaşdylar. Türkmenistanyň ýygyny topar ýarşda üstünlikli çykyş etdi. Erkekler we zenanlar ýygynylarynyň wekillerinden düzülen topara Türkmenistanyň at gazanan tälimçileri 4 guly Tejenov we Şirin Kubaýewa ýol başçylyk etdiler. Ýarşyň jemleri boýunça türkmen turganlary 2 kümüş we 4 bürünç medal gazanyp, ýokary taýýarlyk derejesini nowatdaky gezek tasdyk etdiler. Hemde halkara sport giňişligine ýurdumyza münasip wekilçilik etdiler. Mehriban adamlar, size ýetirmeklen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saýtymyzdan dowlugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadymyzdan çykarma, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.